Daýdy, mene onu tapmadım. Ene o hiçerde yoga. Siz onun nereden gözlemeliliğini bilmendiniz. Yorun men özüm tap bereyim. Ana, gözlemelerini bilmensiniz deydi mi? Ahmetcan, oğlum düş aşağı. Sen giyecek halyana, yola düşmeli. Uy ene ya wagt bolaydymy? Men owan gözörüň seni wagtyň näki geçenden bilmendir. Ene düşdüm ene. Ene gaty giyjek alykmy? Hova balam, giyecek halyk. İyice mi? İyiler madem. Hor olmasan bol ya. Batır oğlum. Näme kaka? Bol çaltırak giyeceği alayım hali. Bolýar kaka, häzir barýan. Mekan otay öýümizdeler. Şonçun gat tertiplije bolgun. Ullaň diýen etken, käy etmegen. Maral bizi däýsene. Men çaga däle ýöňü ögrüdip durar ýa. Ejem sen maňa tapşyrdymy? Gep gutardy. Men sen bir jigem gözden sypdyrmalar. Düşündiňmi? Sen meni beýdip iýdeklap ýörjek bolsaň, meňe sagal dyş merkezine diýin jalygymam däl. Düşün Mekan, sen birinji elek öýden uzakda bolýan. Şonçy men sana gözükçük edäýmeli. Gel çatırak, wagt boldy. Sen yola düşmele. Yine adaca oynayın Ece. Wagt boldy oğlum giyjek alýar.
Oğlum arasında barar durur. Merjenciğin elinden tutarını gelmeye barayırın oğlum. Gelsen gelece. Yönü adara kalıp durmasan bolar da. Meninni ulla kanayıcı. Vah bana. Kim alsan o? Şuna da iyi biçer yal dağıtlanırın bana. Yola ağacıktan iyi verir. Bolya mı? Bol mu? Bari sen bir şeyin tağını dıdattan iyimesen bolmalı. Bak sana düğünün tüyükten attığımda. Kaya wagtlar edýän Garagollaňy Dinjas merkezinde biredäýme bar. Bolya kakı. Doğru oğlum, sagaman bar. Getirin kömek edin. Tağamanar oğlum. Bolyaycı. Lokman jaňyk Bolya Ala bolya. oğlum boşa. Akımıza oğlum bol ya. Bor kakı. Bağışlan, kaptanımız ahir boş mu kal? Hava boş Sağ geçme. olun. Şu yer boş mu? Ovu boş, geç oturuver. Bolya sağ ol kakı. Baramsın hukman jaňydyr. Bolyacı hukman jaňydyr. Bolya hukman var. Şu yer boş mu? Hava boş geçme. Maral, hawjyym jan. Men aynaň öňünde otursam bir hil başyma aýlanýalay, ýerimiz çalşaýylla. Neçay? Bağışlan, şu var boş mu kal? Tamam. Ana kılıç oturma hani. Ança ağalar şöyle farklı düşünüyorum. Hoş Gelin geldiniz çağırın, sağ olun. gelin. Geldiniz Salam sağ olun. aleyküm. Geç verin. Gel verin. Aleyküm selam. Ya da mançık geldiniz mi? Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam.
Salam oğlanlar. Salam oğlanlar. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Dost sen gatacıktın öýdän. Sen adyň näme? Kemal. Kemal, bu saat iş merkezine o tertip düzgün var. İyi biçmekte de şonyaly. Yoksam ip bugüncük ýaly ýarlay baho. Kemalcan, seretde özüň. Eger sen biziň diýenimiz etmeseň, biz sana böwünçük diýip at takmaly boluruz. Kemal, sen iýmen halis ene edipsiň. Iýme sen wagtyň geçmejek ýaly. Belkem sen başga işle meşgul bolarsyň ha, Kemal. Doğrudan sen başka oňarýan adyň ýokmy? Men onu hatdan file meşgullanýan. Anana ýokmy? Seredanna? Size de güllüyseniz. Eýnekli, sen näme gürläňo? Sen näme başarýan adyň ýokmy? Menine kuşta oynamaga gorýan. Özmem kompýuter dökdi. Ençime halkary ýaşlaryny ýeňjem boldum. Serda, sen näme bilen meşgul bolýan? Ha, menmi? Meni futbol odyklanyrýar. Görkedeýinmi? Yok. Otur. Sen näme başarýan? Meni aglanlar surat çeken. Kompýuterde bedegi işlerini ýerine ýetirýän. Geljekde arhitektor bolasym gelýär. Odan jaýlar guraýsam diýen. Ha, velosiped sürmäge dökdi durun. Gaty o Ahmet. Hawa Kemaljan, sen bizi näme bilen hayran etjek? Ýa-şo böwünçükliňe galy berjekmi? Al hayır ýaşy. Habar kimden goýrogdan al. Goýrogly Hudaýyň berene şükür edip, atyny minip, atasynyň çörtmegine gaýdy berdi. Şol beşine gara gözüm gelenden soň atdan düşüp, atyny iýdip gelip onu baglap, gol gowşurup, "Esselamu aleyküm ata" diýip gelip görüşüp, arkanjarak düşüp, edenice bolup oturýanlar. Oğlum, bitaredirek, bolgorak görünýänli. Bayık beni öldürecek yaldınla. Hani görüveştirliğine havar ver deyip atıdı goyrukla yüzlendi. Ben görüveştirliğime saat bilen beyan edip atı deyip goyrukla eline sağladım. Görüveştirliğine havar verip atına karab 5 kelime söz aydırı oldu. Görvak ne mi diyor ki? Gaflette yatirdim geldi erenlerini turga pıllerinden. Oyunluydular, gözüm açıp gördüm cümle cahanıyı oldurana şahı. Merdaniydiler, ey deydiler, gaflette yatirdim açtım gözümü. Gaflette yatirdim açtım gözümü, erenler payına sürttüm yüzümü. Okuttular haksız ettim sözümü, 72 deli ayağınıydılar. Ey dediler, erenler cem olup ettiler bağlar. Erenler cem olup ettiler bağlar, münakip orandan ettiler heler. Pirim Şahı Merdan ettiler nızara, kıpçamı doldurayım. Ah, içkinliydiler ey. Ay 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 ay. Ay.
İçiniydiler ey, eşkiniydiler. Ayaniydiler ey, ayaniydiler ey, hey, ey. Oğlalar, mena bar başarayan zadım şuy. Oğlalar? Oğlalar! Kemalcan, tena batırılıp yatan zehin ekeni. Berekallah Kemal. Sen şeydip destan aydıp kedil veri versen, onunla sen böwönjü adyňam öz özünden ýitkidi berer. Dogurdam oglanlar? Berekellah Kemal, sen utapdan başga oňaryan zadyň bar ekene. Muň ýaly aýdym bilýän bolsaň saňa degip bolmaz Kemaljan. Çağalar. Salam oğlum. Salam. Çağalar. Häzir hemmämiz daşaryk çykyp hatara durmaly. Dinjalşyň gün tertibi. Umuman edilmeli işler barada aýdyljak. Düşündiňizmi? Bolýar. Uy, tasýatdan çykypdyr. Näme? Ýöne giyjek almalylar. Bolýar oğlum. Mehriban çağalar. Yine şu gün bitdi. Yaşlı atlı ajaýyp çağalar tagaldyş we din jarş merkezine hoş gördüm. Gelinini biz tagaldyş we din jarş merkeziniň direktory Muhammed Berdiýewa söz beredik. Mehriban çağalar. Ine siz şu gün ýaşlyga atly ajaýyp çağalar tagaldyş we din jalş merkezine din jalmaga başlaýan. Ine şu gödel tebigatyň goýunyna ähli amatlyklar bar bolan çağalar merkezine din jalyp günüňiziň nägil geçenden bilmersiňiz. Sebäbi hormatly prezidentimiň gurduran şu ajaýyp çağalar tagaldyş din jalş merkezine siziň arkaýyn din jalmaňyz üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Şonuň üçin men hut öz adymdan çağalar siziň adyňyzdan hormatly prezidentimize tüýs ýürekden sag bolsun maýdýan. Mehriban arkadağımyzyň jany sag, başy dik, tutýan il wäkitli, ýurt ähmetli işleriniň rowaj almagyny tüýs ýürekden arzu edýän. Arkadaş şöhret, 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 arkadaş şöhret. Kemal, sen näme beýde oturýarsyň? Ya näme argaçar wagtyň bolmadymy? Onda näme beýde oturýarsyň? Aysman käýýäňizde köpüýär diýip häzir iýip başlasam, ýene de böwünjük diýip üstümden gülersiňiz. Yok, beýle pikir etme Kemal. Bizim diýjek bolýan adamyň ähli zadyň çeni bar. Sen arkaýyny ýiber. İşteň açyk bolsun. Ha? Sen näme eneň naharyndan başga nahary bilen okmy? Bäriň naharym süýjüdir. Eneň naharyndan süýjü bolmasa hiç ýeli pes däldir. İkgör.
Süýji mi? Süýji gene. Oo. Baştan. Şu yer boş mu ka? Oturay. Sağ olun. Salam çağılar. Ertiriniz hayırlı olsun. Siz häzir ertirki maşgymyza başlaýar. Taýynmysyňyz? Anonno kelimizi beýilmizde goýýar. Men birinji görkezýän, soň men ýerinden gaýtalan bolýarmy? 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Enim, algamak hemmeler üçün peýdalydyr. Men diýenmet günni şeýdip algafaň. Seni asla tanar ýaly bolmaz, bolýarmy? Anhawr nasyza ýigdurlaýar. Düşünýän mollum, ýöne maňa da bir wada kyýrak düşýärdi. Ýuwaş-ýuwaşdan öwrenşip onsyň menem ökdüräp gidende nesip bolsa. Hökman Kemalcan. Ne şeýdip durganda berdiň, seni asla tanar ýaly bolmaz. Ödüň maňa sag bolsun aýdardy. Bolýarmy? Bolmaly. Yer bolýar. Men 2-nji ýyl berde tejribe işime etjän döwlet özmem aşkybatdak amaky kilf adynak ýöretim bolumçuk mektebine gaýan. Birak tejribem bar. Meni şu deptere ýardym edilmeli işlemeýinamatym. Şobaýynça işläber bolmy? Sağ ol Maran. Şeýdip kömege daýmasaň, başda kynrak düşýär. Öwrenmeli wagtlar bolsa köp. Eger sonra uýda çyksa, men ýene de sizden sorap bilerna Maran. Owala sora ber döwlet. Ey oğlanlar, top! Gelin oynaýalyň. Al Ahmet. Me. Haw döwlet. Benim üniversiteden filologiya bölümine okuyan. Kim kan aymany beýdiýän? Barana döwlet men wagtym bolsa goşşança. Bar sağ olun. Kol Kemal ýygy galma.
Oğlanlar, bu ýeri ýertekler dünýäsini ýatlady ha. Türkmen toprağı keramatly toprak mekanjan. Terasap bol mekan. Birden bu dağlın gowuklaryndan ajdarha da çykaýmasyn. Kim bilýär? Bir wagtlar bu ýerlerde ajdarha hem bolanlar, jadygoýlarym. Görüp dursaňyz, bu ýerde her bir ýoda, her bir daş, dere, gowuk ýöne syr bolup dura. Beýdip beriňi gorkup bermeseňiz lan olur. Bir zady berip gelýän. Tebigaty ziýan etmeseňiz, ol size ýamanlyk etmez. Bö, seni akıllı urladyň o Kemal. Berekella. Ýörüň oglunlar ýoluna dowam edelim. Ana Kemal bizden ýyda galma. Kemal ýyda galýan bol çaltyrak. Çağlar, ho, gowu görýäňizmi? Owo. Şu sizin gurrun ne diýen gowuňyz ba? Ýörüň oglunlar ýoluna dowam edelim. Inen ýerden döreýän eken gudratly çeşme. Bu çeşmeň süýjüdüni. Owlukmansyň oglanlar. Çeşmeň suwy sowukdur. Ana oglanlar ýörädiň onu. Bu gedelence ýatdan çykmajak gedelenç boljagy. Hawa. Ýöne bu gowukda ajdarhalary görüp bilmedik-de. Ýöne ol gowuklarda ajdarhalar çykan bolsa Kemal näderdik ha? Oglanlar, Kemal nerede? Be, o ýaňam berdiler. Ol uzagy denäl bolmaly. Ýörüň onu gözläliň. Gaty dogry aýdýan Batyr. Ýörüň onu gözläli. Kemal! Kemal! Oglanlar, sagda ma bir şene barpdyr. Beýdip ýörsek giýja galar. Kemalsyz ma dolanyp bilmez. Gowsu nädeliň? Ahmet Batyr size bu tarapa. Mekan Serdar sizem o tarapa. Menem beýlek iň soňuna şu ýerde duşýar. Düşündiňizmi oglanlar? Ýörüň onu. Bolýar. Oglanlar tapdyňyzmy? Ýok. Ýok, Sen tapmadyk tapmadın. malum. Oglanlar Kemal tapmasaga dolanyp bilmez. Onu hökmen tapaýmaly. Ýörüň bu tarapa gözläliň. Ýörüň. Kemal! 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 Bir yere desen Kemal! Oglanlar, Serhat çowun. Ýedimden galma. Ha? Näme bollay Batyr? Ýuwaş. Näme ol Batyr? Näme ýa bir ses eşitdiňmi? Näme Näme bollay? eşitdiň Batyr? Oglanlar ýörüň. Kemal, sen berdi näme işleýän? Görüň ok, kaçtım. Nädik kaçdyň? O
Owlajaga halas etmek üçin açdym. Şoň üçin açaýdyňmy? Men canlaryň hemmesine kömek ederim. Berekella Kemaljan. Sena gatul iş bitiripsin. Ana oglanlar Kemala çykmaga kömek edeliň. Çukura yüp sallaýmasaň, yüpü nerden aljak? Oğlanlar men taşlap gitmende. Oğlanlar. Hani koş galtalaňyň yüplerini aýryň bakaly. Nerdesin? Oğlanlar. Bekraja ýetipden go. Hadi basıcan. Bir daha was. Aymasın. Madero biliňe daň biz sen çekip çıkararız. Oya. Çözümle diyalet daha vuruyor. Tayin mi Kemal? Ben tayin çekim. Oğlum gayrat. Oğlanlar beni kaçırayma. Yüpü benim tutun. Hani bol Kemal, elini tut. Ana oğlum. Yüreğime de yardın. Hiç yerini ağırtmadın değil mi Kemal? Yürün oğlunlar. Gidelin saltırak. Giyecek allık. Yürün. Devlet muallim. Bunu ne etmeli var? Nämen etmeli? Oğlacık mı? Hava. Elbette iyisine oğuşurmalı. Hani, men yerime düşün. Yürün hadi. Teras atmalı bir kılayım. Yürü oğlum, yürü. Kanı bolun oğlunlar, saltırak bolun. Durun. Yuvaş. Oturun aşağı. Oturun, sesini çıkarma. Buşul oğlacığın iyisi olma Mahmad. Eger şo bolsa, oğlacığı iyisine kavuşurursun. O Lüzanya. Başka zat olsana. Yaşul, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam yigitler. Görýän öli siz ýalňyşmasam din jalş merkezinden mi bolmaly? Hawa bildiňiz Yaşul. Biz şo ýerden. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Berekella. Bu jagazy nerden ele saldyňyz? Çukura kaçıptır. Ha. Pijijek bolan soň bir enetinden adaşanlar. Yaşul, Ha. otlardan derman ýasaýaňyzmy? Hawa. Men kärim şol. Hmm. Ençeme ýyl bäri tebipçilik edýän. Efen tebip diýseňiz, meni bu goloýda tanamaýan ýokdur. Siz qaranqa galypsyňyz. Size din jalş merkezine käýärler. Hani getir. Oğlacığı maňa ber. Ertir bilen men muny özüm süre goşarym. Siz bolsa howluň, tiz bolun. Yürüsün. Bar. Yürün gidelim. Sağ olun Yaşul, taýal kalın. Edi çağlar. Siz esasy bir zada düşünün. Şu çağlar tagaldy şu din jalş merkeziniň öz tertip düzgünü var. Siz gowy din jaljak bolsaňyz, şu tertip düzgünü hökman berjaý edäýmeli. Ine sizin geleniňizde köp wagtam bolanok. Ýöne siz eýem tertip düzgün bolup ýetişdiňiz.
Nämemiş? Oğluk halat edenmişsiniz. 5 olup bir oğluk halat edipsiniz. Oğur otlap birün canavırdır da ho. Size yönü yalan sözle diyseniz. Bular yalan sözleyen ol. Muhammedcan. Sen ağa? Bu siz mi? Hova men. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Bular düdügünü bodanırlar. Yöne sizem düşünün. Bular hakikattanam gedelence edip yörkäler. Çukura kaçıp enetinden adaşan oğlucuğa qavat gelipdirler. Deňinden geçip bilmenem oğlolloň bir çukura giripdir. Dostlarım onu çukurdan çıkarmağa kömek edipdirler. Son men qavat geldim bulara. Şoň üçin bulan ýüregi ak bolmaly. Muhammedcan, sen bulary bağışla, haýyş edýän. Bak Esen ağa. Men size düşünýänle. Bular hakikatdanam ul iş edipdirler. Ýöne wagt düzgün diýen mırdatlarda. Han oğlanlar siz ýeriňizde barın. Ýörüň Barın, sağa. barın. Ýörüň. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa sağ olun. Aman sag işlen. Sizem sağ olun Esen ağa. Sağ amanlarım. Sağılar. Bunun häbi taýarlyk ýaşyny geçirýär. Jemleji ýaşyňam asan boljagyny ýakynlaýdy. Şuňky ýaşyň şerti şeýle. Bizde 3 topar bar. Ýagny her topardan 5 adam çykyp, olaň her biri bellenen aralykda durarlar. Ondan ýaşyň başlanan ýerinden ılgap başlan çağı elindäki taýaجygy beýlek ýollaşynda geçirer. Şeýdip taýaجygy bir-birine berip, iň soňunda ýeňiçi aýan bolmaly. Ilgawy 3 toparyň oglanlary gatnaşapdyr. Ýagny Laçyn, Türgüt, hemem Güneş toparlary. Men size taýarlanmak üçin 5 minut wagt berýän. Hany jemlenşelim? Hani işin çağa. Ýigitler, men siziň ýeňjeňizde ananýan. Ýöne anha. Düşünýän döwlet bogalim. Ýöne menem gaýrat etjek bolarymly. Nädelliýsene döwlet mollym. Kemalyň soňuna goýaly. Biz dördüme çakkana. Hawa. Eýleklerden has öňe taýlan Kemala da taýajak gowşurar bolyn. Onsoň Kemalam gaýrat eder-de. Ine bulardan soň şular onu ýygynyp dowam eder. Şeýde ele. Bolla oglanlar. 2 Hanon 3. üstünlük. Laçyn topar öňe. 2 3 1 2 3. O siziň böwünçiňiz näme deriňizde deňiz şadan bilmeýär. Aslında Kemal ýaşa goşmak näme gerek boldy? Ol symşap iýmekde çempiona. Han besedin hani, ondan ayarsa taýarlan. Biz saňa ananýas Kemaljan. Sen ýeňersin Kemal. Hawa döwlet mollym, taýarmysyň? Biz mi dam taýar? Min Laçyn toparmy dordur öde. Onu ýarşy görkezler. Hawalam, on ýaş görkezler. Onu näme? Üstünlük? Sağ olun, size de şeýle bolsun. Anonna yerleriňize barın. Ýörüň oglanlar. Bol lider. Bol ijen bol.
Öyle mi Didat? Berekella. Oşo dönüyor abi. Beylede bir masaraçılık görmüyor. Sizin dağ boyunuz siratınız beyleklerden has saylanıp dura ho. Utanın yok mu? Sizden kän kiçi çağlar sizden üstün çıktılar oturuverdiler ha. Oğullar, eger mümkünse men bağışlaň. Wagt ýene bäşädmiş gaýrat eden bolsaň. Gaýrat etdi-de ondan beter näme etjek? Oglanlar, nahar wagty boldy. Han hatara durup nahara baraly. Bolýam oğlum. Inniki-de ýeňi şygadanarsyň. Sen maňa ynanay. Ýör nahara gideli. Ýer. Ey vay, oğlanlar kemal ýok. Baýba, beýle ýerol ýerätkä. Mun döwlet bolma aýtmaly ba. Köşeşiň oglanlar, köşeşiň. Belkoni ödümdim taparys. Kemal, ýa. Ferda, şuna tarap bollar. Ahmet, bolýa ýür. Bolýa. Kemal. Tapdyňyzmy? Oğlanlar tapdyňyzmy? Ýok. Ýürüň onu o tarapdan gidýär. Kemal, gözläp örsüňizmi? O siziň Kemalyň sport toplamyny ylgap berýär. Ödem mızık götürilip dur. Ýür.
akşam nahary. Maral, näme beýle başagy bolup dursun? Şunky meýnama bilen tanış bolýan. Howonsoň? Meýnamadak çäreler kitapçama belleýän. Meýden sport beýlek çäreler in haberde gowy gedelençler emma öňünden taýýar bolsaň çağlar bilen işleşmek ýeňil bolýar. Her bir çäre çağlar öňünden taýýarlamalar döwlet. Bäh, Maral, senden öwrenmeli zatlar kän o? Inne ýene bir az wagtdan meýden merkezi suratkeşden aýdym stadan alan bäsleşi boljak. Soň sport çäreler ýetişirler, gowy gedelençler emma. Umuman Maral, geçirilmeli çäreleň meýilnamasyna goşulan çärelere tüýsür saglan gowuryan çäresi. Hawala. Bulan arasynda tebigatda gedelençlermi, sport çärelermi, sunudy suatlarly duşşuklarmy, gödel paýtagtymyzda gedelençlermi? Gara hezillikde. Uy döwlet, bu meýdan çärede sünklerden kimler çykşakdy? Maral, men toparymda bolýan oglanyňa töweleme başarmaýan zatlary ýok. Olaň arasynda sport türünemi bagıştadyna da we surat geçenmi? Garaz bäsleşikde öňdelik almagy mende mümkinçilik köp. Saňa da öwünmýsen? Ýok, men öwünmek Maral. Şuny aýdýan, töweleme oglanlar gaty köp zady goýuplar. Bolýarmy saňa naýar? Ýöne, kimden şunky bäsleşik görkezler. Elbetde, şoň üçin bäsleşik geçirilýärdi. Oglanlar, men arzum arsitektor bolup ine şular ýaly ajaýyp binalar döretmek. Görüňa, nähil göze ýakyn binalar, ha? Arhitektor bolmak üçin suratkeş bolmak hökmanmy? Hökman. Sen suraty gysy bilen gözellik döretmek başarmaly. Çyzgylary, binagarlygy, dizaýna öwrenmeli. Muny internetden albam öwrenseň bolýar. Ýok, Serdar. Bizim gülýäli milli binagarlyk sunatymyz barka internet hökman näde? İnternetden gowy görýän maglumatlaryny alyp bilersiň. Oň ziýan degmez. Ýöne binagarlyk usatlygy özümizden dörese gowy boljakdy da. Oglanlar, Oglanlar. meden merkeze häzir bäsleşik başlaýar. Şoň üçin Kemal, sen ady utaryň al. Mekan, senem taýýarlygyň görber. Ahmet, senem surat çekken ýetşudyň bara. Senem şona galanyňy taýýarlygyňyzy görberin. Düşündiňizmi? Bolýar. Uy, neme oglanlar? Ne? Arkal bolýar. Berekella. Gelin onda tant bäsleşigine de tomaşa edelim. İlkinji topar bolup çykyş etjek. Laçyn toparynyň tançysy Guwanç Muhammedow. Yani Bürgüt toparyna çykyş etjek. Yalka Gummadow. Elbetde Ning Hong bolup çykyş etjek. Kemal, menem çalıp göraýyn. Çalıp bilmeseň näme etjek görüp? Elme bir alyp göraýyn. Uf. Dur. Häzir çykyşbadyr, terasap bol. Bolýa. Tant bäsleşigine ýeňisi Nihar Kapar. Kemal. Bugün ýene de göroglan aýtjakmy? Ýok, bugün diňe saat salmala. Ha, bolýar. Inni bolsa du tarçylan ýeri. Kemal, meni ýatdan çykarmy? Saňa üstünlük. Yeri.
Näme bolýar? Näme bolýar muňa? Näme bolýar muňa? Bol wagt gidip dur. Indi näme bolýar? Golfunu uğurgan ýaly. Kimin yeňici bolany hemmemizde aýan. Mehriban çağlar. Aýlar ataýwany gutlaly. Inni kim surata çalasın? Kim surat çekip bilen bolsa, kağıt kalamını alıp orta çıkmalı. Siz kicicek hem yiyecek çağıcının suratını çekmeli varsanız. Kim abatın içine suratı çekip tutarsa, şolam yenici bolur. Düşnüklü mi? Haninni surat keşlenmedi, karşılalı. Şula olancuk tuğulama hasam okuyuplu. Hova. Mehriban çağalar, ine şu suratların içinden biz emin ağzarları bolun. Ahmet Mehmedov'un çeken suratını yenici deyip ıglan ediyor. Allin, tavuğun kutlu olsun. Ne ettin ay Kemal? Aylardan na utulaydın mı?
Sen şunu etmedin Kemal. Sana bir daha bolly. Oğlanlar, şanamaydaynmy? Ne bolly? Why? Ne balay oğlanlar, men ocağa gıydı dölmedim day. Öde küçücük. Ödem ecice. Be, şoň üçin tulaydynmy? Onu sen mertçi tolunda Kemal. Berekella Kemal. Berekella. Berekella, sen ol iş bitiripsin. Berekella Kemal, sen hakyky mertçi. Yedi çağılar, terbiyeçiler. Ine şu günkü iş meylamamız boyunca bir toparınız tebiğata, beylikiniz güzel paytahtımıza, yine bir toparınız tarihi yerlere, medeni merkezlerine gedelenecekleriniz vardır. Men esasi terbiyeçiler size yüzlenýän çağılara göz kulak bolmak undayman. Sonra vermek mümkün mü? Bolur, dinleyen maralım oğlum. Muhammed Berdevich täsin gowaklar bizim toparmagy çağılaryndan gyzyklandyr ýa-da döwlet malumy toparna goşup gitsek bolmazmy? Bolur näme bolmaz? Ýeten ağa o ýerde size gyzykly gurrunlar berer. Onu näme? Aftuloglar size garaşa. Münüň de sagaman gidip gelin. Ýoluňyz ak bolsun. Yederenziňiz şogly geçsin Gurban bola. Sağ ol, şeýle bolsun. Serdar. Esen ağan gowak barady diýen gürrüňler bary? Serdar. Serdar. Be, bula yatyp duraw. Ahmet, sen bir yatmadyň dämi? Bulun hemmesem yatyp duraw. Hany men bir kuşdum alaýyn. Oğlanlar, Kemal ýoklu. Ha? Ine demi? Ýörün gölläliň onu. Var oňla gurulşdyny. Özüm gurulşaýsyna. Yaranny bile gurulşdy. Kemal! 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 Eşdiň okmay! Kemal! Näme? Ol näme? Kemal, berk gelaýda. Wagtym ýok. Men turgunlaşýan. Sonra çokladymyz bar o, gelaýsene.
Hawa näme? Bolaysanız da ho, wagtym ýok. Oh, neme Kemal, ertir yarış. Bilýän, ertiýende ýarış, onsoň näme? Sen ýene ýykylarsyň diýip biz seni alad etjäs. Ýene öňküň almasgara borsyň diýip pikir edýäs. Men ýöne ýere turgalaşam, oga, oglalar. Men ýeňme üçin şeýtjäm. Bize sağa gowluk bolsun diýip şey diýär. Hawa näme maslahat? Maslahat ne? Maslahat mı dostcan? Sen erti yarışa çıkmasana, yaramok di, ya bir zat di bakını tapta, ha Kemal? Şöbe dökman gerek. Diýäniň näme oglalar? Men onu etip bilmene. Menne indi namara. Men hökman ýeňiş gadyn aýmaly. Sen bizi dinläýdi Kemal. Toporyň ýeňler ýalygy daýda. Näme? Bolmanly pellehanaň ýanyna etip barýakan ýykylasyny, şöbe de hökman gerek, ha Kemal? Bu gedek burgut topor hökman ýeňäýmeli. Kemal, näme haşlaýan? Kemal näme et gowladymy? Ýoklay. Hiç adam olanok. Gowluga meňden ok, ýarşa taýarlanýandyrlay. Bärniň owdanlygyny, Batyr bär niray? Gelin görkezýin. Bu yer awada milli siýahatçylyk zorlugyna qytada açylan akvapark. Men bu yere gelmeden öň şu ýerde dinç alypdym. Özüm şeýle bir hedil. Size de dinç almagy maslahat berýän. Oglanlar? Ha, malum. Oglanlar, häzir ýarş başlamadan öň Dinjaş merkeziniň direktor Muhammed Berdiýew ýygynak geçirýär. Sizem giýjäge alaýman, hemmeňde sport toplumyna garaşýar. Bor. Wy, oglanlar. Düşnükli. Mehriban çağılar. Ine bugün en soňky jemleýje ýarşam ýetip geldi. Bu ýarşam öňkü ýarşdakylar ýaly hemme toparlar maksady okkunly hereket edip özleriniň gujur gaýratlaryny görkezmelidirler. Ýarşymyzyň şertine görä haýsy topar ýeňiş gadansa awada milli siýahatçylyk zorlugyna ýerleşýän täze açylan akvapark atly gözel ýere Dinjal şuradylýar. Savren. Başla. Anonnu çağılar. Ýarşy taýin bolsaňyz başlaýyn.
ki ya birdat diýdi bahyny tapda. Toporun eňler ýalygy daýda. Olmanly fellahana ýany etibarahan ýykylasyna. Guruk topor hukman ýaňaýmeli. Wahine bäşe çykaýlar salam. Indi de ýaşmalar sen mama anana. Kemalcan, sen neňi çykaran meňa? Näme şunu aglaýan? Gaýtam sen begenmeli. Berekella. Hani begen? Näme şunu aglaýan? Biz ýeňi çykaranlyga begenmeli sen. Biz ýeňdik Kemal, biz ýeňdik. Öleme döwlet malym oglanlaryny türgenleşdirip bilipdiň. Berekella. Bayragy gutlu boldum. Berekella. Bärsiniň ullugyny, bärniň owdunlygyny, bärsiniň ullugyny. Molim içine girelim mi? Bolya. Hani ýörüň onda çağılar. Ýöräli. Salam. Biz şu ýere diýin zalmana geldik. Böyle. Sağaman diýin zalan. Bolya sağ ol. Döwlet, sen aşağısın pawarda çağırarly tanış bol. Bordurdy Saparyç. Gitmek mümkinmi? Elbetde, bar. Sagaman var. Ha, ýoksa da bir minut aýak çek. Sen bir täze adam. Bärde näme bilen ýerleşýäni bilýän näsin? Sen ýanyň bilen bir birini goşup goýareýin. Adaram edilmeli lekin durdy Saparyç. Ýok, oň adary bolmaz. Ol neme maral? Häzir bir ýaşy sen ýanyňa barar. Şoňa bir kömek etsene. Bolýa. Döwletçan, sen şu däliz üle gitde 23-nji otagy bar. Ol ýerde saňa maral garaşy oturandyr. Okuwçylaryň ýanynda ol seni öz alyp barar. Bolýarmy?
Bor, sağ olun Durdy Saparyç. Minnettar. Sağ ol, sağaman işlem. Bolýa. Kerim, surat çeken ýa-da. Salam çağılır. Salam Çağılır. 23-nji otogny ýerde ekan. Ha, şundan aşağı düşüp taptar. Bolýa sağ olun. Salam. Beyler, 23-nji otogny ýerde ekan. Şundan sağ ol. Şundan sağa ha? Bolýa sağ olun. Aman salam. Salam hacı. 23, ha. Salam, mümkünmü? Salam. Maral, bu senmi? Vay, Döwlet, sen berde näme işleýän? Sen ýanyňy berdiler-de. Sen şol direktoriň ugradan adamsymy? Edilödi. Men sypdyrmajaňa ozalan bilýädimle. Nädeýin? Bor ykballarda Maral. We, ýörüň ýollaşmaly, men sizi okuwçylaryň bilen tanış edeýin. İlk siz bilen tanışdan bir iş muğruna olacak ýaly Maral. Maral, sen haçan işe başladın? Bir aýda bolandyr, eýer işläp berme. Düşünmeýän lazım.